Maryly gelin, ikinji bölüm. Waý guşam. Gowmy gyý? Agaý gowmy bamyň gyý? Agaý sroçno bara maňa pul gerekdi şu gyzymy satjak bolýan-da. Müňmändim bolsa berjek şuny. Aljakmy? Men muny gaty gymmat aldym. Muny bar enjeme görkezeýinmi? Otur görkezäý. Häzir sen şu taýda garaş Bolýa. Eje, janym. Oglumyň klasdaşy bar-a, gyzyny satjak bolýar. 1500 manat diýdi bahasy. Gaty gowy gyzyl gymmatam diýä alaly muny. Gowy bar, gowy bolýar. Kakaň bilen maslahatlaşaý. Gel sor eje kakamdan. Gel, gel sor. Kakasy. Ha? Muňa seret. Gyzymyzyň jorasy gyzylyny satjak bolýar. Ha? Gyzymyzyň jorasy gyzylyny satjak bolýar. Ha, näme etjek ol? Pul barmy? Arzan berýär, arzan. Näçe diýýär? 2000 diýýär. 300-e sora. 300-e satdym häzir. 2000 diýip bol satdyrma. Nirede bar gyzyl ýaly gyzyl? Muňa seret, indi muňa seret. Näçe satyp bolýar muny? Ay näçe bolsa satar özümiz şu wagt 2000 bersene de titrekle alaýdym ýöne sen senden pul almak kyn ýöne. Ay mına tüýkürip otyr bol. Ne ne peýda bolýarmy? Goýawary. Toba. 15. Sen 15 gaýdan ejem. Bar bar. Jan, iň soňkuja pulumyz 800 manat. Şoňa berseň al. Goý beýdibem öldürme-dä, joram. Onda gyzylymy getirip bereýin ýüzüne. Bolýa getir. A Korakan hany meň ýanyma bir gel gidiber. Salam aleyküm Atamyrat aga. Waleýkim Korakan. Gel sen gel gel geç geç. Al. Gel dakga. Bir arzanjyk gyzyl satjak, gyzyl satjak diýýär gel dakga. Hadi bir biziň eden gyzymyz arasynda bir begendir ha. Öňem bar ha o. Sen ber uç muňa, ber maňa. Çal çal. Arasynda bir ýüzi gülsün ha biziň gyzymyzyň bu. Işläp işläp gazanýan zatlaryny kime berjek ha? Ezizim, seret men saňa näme aldym. Ejemden aldyňmy? Ýok, kakaňdan. Näçe manat? 3000. Waý, oýnatgy. Iki ýyl bäri bizde ýaşap ýörsüň. Öwrenmänsiň-dä entegem söwdany.